İmanlı mümin Müslüman doğalla. Ulamalar, çın hak mürşitler, insanları Allah'ın aşkına, insanları din ve Allah'ın mehabbetine durmağa mert bolan beyik ulamalar bir derman kefay diyalar. Aydiyan kepler işi. İllem teşgal nefseke, illem tuşgil nefseke, şagaletke. Ey adam, ey insan, eğer öz nefsini, eğer şu içindeki keplep duran nefsini, o şu özünü, ya dünyana, halal dünyana, ya ahiretine bir peydalı, bir befitli zade güymemesen, nefsin seni biderek yere güymer diptir. Ey adam, eğer şu nefsini, özünü, ya dünyana, halal dünyana, ya ahiretine peydası olacak zade güymemesen, nefs seni biderek zade, biderek yana seni güymer diptirler. Adam erti turanına ya akşam yatacak bolanına ya bazarına ya gezip beken özünü halal zada dünyasını peyda ahiretini peyda diymese ya filmlerin önüne oturur ya bazarda yalandan vaktini geçirir. Ne kadar Türkmen gelin kıyılar var ömrünü yalandan bazarlarda ilanıp geçiriyorlar. Näme özlerini ya dünyalarını halal dünyalarını peyda ya ahiretimi peyda deyip özünü güymemensen şolun nefsi olur güymep aylap tırkak gitmedi. Nefsi bidereklerdi ömürlerini geçirtiyada. Ya filmlerin önüne hatta bir neçeleri näme etjegin bilmeni hamana mahbarası ba ya özünün destka videosu CD'si zadı ba da hatta näme etjegin bilmeyen vaktini güymejek bolup özünü halal zadı güymemensen hem sayıların näki kız ya gelin ya oğlunu gel film gözäýli näme deyilip şijirek özünü harama gaşyn geçirmege sebep bolýar. Ya bazarlarda ya filmlerde ya mobilin güymemelerini internete girip pakircik vaktini geçirip sonra bir ýagdaýa girýär. Geceler danat ýança şoň başynda bolup nagat gyzlar, nagat gelin, nagat erkek oglançyklar gülýanak, hakylly, edepli, hayali, perişte ýanak bolup ýaşamaly adam ohm ýuwaş-ýuwaş şoň içine bükülli girişip danatanyna ýatýar, öýlerle turýar, ohm şu bername bilen ömrüni geçirip barýar. Ajip giň zat, ey jemaat. Bir ılım zamanında kaygısız aydı vermeli vurdun haşıla. Şu bernama girýän adamdy giň zat, gelin bolsa erinin gözünden gaçýar, erkek bolsa heleyinin gözünden gaçýar. Ene ata oğul gyr, ýuwaş-ýuwaş şol adamdan hanawady bidar bolýardy. O şol adamın öýüdi de hanawadasynyň içerisinden bidar bolýar. Ajibi bir bereketçilik getirýär-de, yalandan güýmen teşdeskak. Türkmen şoň adyny bir bereketçilik diýip aýdýar. Şu hanawada saçagın başında otursala da yüreğinin eteğinin yığırıncı da şu birine. Şonu ediyen şu elindeki güymenyen bir bereketçiligi da. Aleyke nefseke. Özüne gayim ol. Özünü halal yana güymemesen seni nefs biderek yerde ömrün geçirtiyada. Ine geleyliğin bugürün bir mukaddama di Peygamberimizin yaşayışlarına. Yani iname yani bir jowan oğulları ulqan bir soraq va işi sahabaların ömürleri nagat bereketlimiş. Azajyk wagtda ulqan işler bitiripdirle. Şolun muvaffaq bolan remzi näme? Şolun muvaffaqiyetinin bernamasi nämişdik? İnşallah Peygamberimizin 62-nji mübarek ýaşyna bolan wakaany hyzmatyňyza yetirip izinden almaly dersi ýanky mukaddeme köklep hyzmatyňyza yetirerin belkim ilgunymyza derman bolup düşsün inşallah.
Peygamberimizin mübarek ömrünün ahirleri. Derman ömrü 63 yaş, şu mahal 62. yaşta gezipbez. وقدم سرد ابن عبد الله في 17 رجلا من قومه وافدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. 62. Peygamberimizin derman yaşayışına Yemen taraftan Surad ibn Abdillah diyen bir adam 15-16 neferi olup ovasının adamsından Peygamberimizin mübarek mehzerine, mübarek huzuruna gelipdirler. فَنَزَلُوا عَلَى فَرْوَةِ بْنِ عَمْرٍ فَحَيَّاهُمْ وَاَكْرَمَهُمْ. Gelip Medine-i Münevvere'de konupdurlar. Ohum sahabalan birinin öyünne 10 gün mihman bolupdurlar. Inni bir 10 gün kulli Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a sataşıpdırlar. Bu kulli bername bir 10 gün kulli şoň öyünne bolupdurlar. Siýlyk edipdir. Mihmanlaryny saklapdyr. Hazreti Surad ibn Abdullah boljak ol ýewaş-ýewaş. Peygamberimizin ahirki ömrünü emme bu adamı iman nesip edip ashab-ı kiramın biri boljak. Tarihte adı sebit bolan büyük insan boljak. 1400 yıl sonra hiç olmasa, hiç yerde ağzalmadıkta olsa, fakat şu Amerikan içinde bir Türkmen ilin içinde ağzalsa da şu binnek ulukan iftiharda. Şu yılın içinde ne kadar adamlar ölüp gitti. Ötün yılın içinde ne kadar adamlar ölüp gitti. Önkü yılın içinde ne kadar adamlar ölüp gitti. Hiç ağzalayamayacaksın içinde. Hiç tarihte sebit bulup adıgalar yanık yağdayları var mı? Nemeler ağzalaya? Öz oğul gıydı ağzaya mı diysene? Öz doğuncu ağzaya mı diysene? Bir üyüşmelek bir zat bolup Allahu Ekber ruh şat bolsun diyse diyamal başka gurrunu yok da. Ey Türkmen doğuncum, halk bilir bilmez, halk bilir, Allah bilir, halk Allah bilir. İlun musulmançılıktan çürüyüm bir qow işler ettigal. Karment bolsaň da, karger bolsaň da, ahunjan bolsaň da, sofjan bolsaň da, karger bolsaň da, Tehran işlek kesip berenne bolsaň da, o barada kesip beren bolsaň da, her yerde bolsaň, ilunun üçin bir zat etdigal. O da ulukan iş bolsaň, mert bol. Şumal giyeceğin yarınna şu üçmelik nesip edipdir, şu dirman gurrun nesip edipdir değil mi? Şun amalını nesip ettirecek bol. Şun merde amalının da bir bolacak bol. Hazreti soradı İbn Abdillah. İnne tarihi öden tarih şuna diye. Fe esleme soradı. İdi ve hasune islamuhu. Surat Müslüman molli, Müslümançılığını da qowadım molli. Men bir qisqa jawr almaydyp berin. Şu tarihta bir adamlara Müslüman bolli ve hasune islamuhu Müslümançılığı da qowullu diye bir tovar adamlara. Hamana bir adam padşah olup Müslüman bolsa şoňa şunu aýdylýar. Hamana Najashi Müslüman bolly, Müslümanlygyny da tarihte şey diye. Ve hasune islamuhu Müslümanlygyny da mert bolly, qow adam bolly. Ya bir adam şahir olsa tarihte şoň ady gelse Müslüman bolly ve hasune islamuhu Müslümançylygyny da mert bolly diýdi. Ya bir adam odal kafirliğin koşunna Müslümanlığı bilen jeňeden bolsa, sonra Müslüman bolsa, şol adam Müslüman bolly, emma Müslümanlygyny da mert bolly, öňkülerin ýuwdy diye tarih. Hazreti Surada da şikef aýtypdyr tarihte. Suratda Müslüman bolly we hasuna islamuhu. Maňa näme diýip tarih beýdiýär diýsene? Barıp Peygamberimizin 62-nji ýaşynda huwa mimmen ta'akhkhara islamuhu. Giç Müslüman bolly. Giç Müslüman bolsa da Müslümanlygyny mert bolly diýdi da.
Hiç Müslüman boldy. Peygamberimizin dirman ahirki mübarek ömürlerini bil adam Müslüman boldy. Emma wa hasuna islamuhu. Müslümançylygyny mert boldy. Özünü güýmemedi. Kefe gurrunu özüne saklamayamıştık bu adamla. İnşallah işte Allah koklete yerine yetirip men dersin aydarın inşallah. Kadrın bilin derman gurrunlerdir bula. Altının suwu bilen yazılmaly gurrunlerdir. Belki cennetin suwu bilen yazılmaly gurrunlerdir bula. Erzişli iman bahaly gurrunlerdir bula. فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم على من أسلم من قومه. Hazreti sorad, Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır, sen oban emiri, oban başı oluptur. Sen tayfandan, sen obandan her kim Müslüman olsa, sen şoňa baş oluptur. Yani şoň namazının uğri, edebinin uğri, yaşayışının uğri, mamulasının uğri, sen hemme tertiplerini berdiptir. Şumal bir oban amami, oban ahuni, oban bir yaşulsu diyen ya Allah, sen şolun başı olmalyp, yanka adamı oyittir. Ey cemaatler, Allah'ın yanında hiç zat boşluk diyen neldir ha? Huday Taala'nın yanında hiç zat boşluk diyen neldir ha? Tarihte şol adama näme diye? Huvellezî sa'a fi te'nîsi men nefera minhum ve şerada febâya'û alel İslam. Berekallah. Şu suradın edeni işini ayt ya da şu bir adamdı diye her kim dininden savıysa şoň yanına varıp näme kimçilik gördüň dininden nip şoň yanına varıp dini ve dinin mahasyny, dinin gowzatlaryny düşündirip şoň ýene elinden tutturup Peygamberimize iyi verip beyet ettirip kol verdirip musulman ederdi diye. Berekallah. Huvellezî fi te'nîsi men nefera minhum ve şerada. Ürküp korkup kaçıp giden adamları yuşatdan fırsatda yancadyna varıp musulmançylygy öwrenişdirerdi diye. Adam bir musulmançylykda bir iş et kalmak gowzatdyr. Hyzmat gowzatdyr. Ýöne gurruna uýmanıp falan ahun bey diye o grup bey diýmişdik, o fırqa beylemişdik, falan bey diýmişdik, mahwarada şey diye ay mene bir zat etjekkä gurruna uýmanma. Elin gelse yetimin gözüni sübür. Elinden gelse kömegini et. Elinden gelse garibin gurbanlygyna ber. Eýdi pul zal ber kaptalyndan. Bagir owa aýlanyp kesip bermesin. Doňjygyň ahim, owa garaň ahim. Hem saýaň ahim, ilüniň içinde ahim. Musulmançylykdan bir zat etdi gal. Hücrene gerek ýagdaý bar, mollaňa gerek ýagdaý bar. Ýok başga bir garip günmämi. Musulmançylygy bir zat etdi gal. Diliň menen etdi gal, el aýagyň menen etdi gal, pulyň menen etdi gal. Allah kuwatyň menen hyzmatyň içinde bolar. Gurruna uýmanmana wagt ýok. Musulmanlar agdal etmene wagt ýok bu mahal. Fursaty däl. Elinden bir zat geljek bolsa musulmanlara hyzmat etmeli şu mahal. Miri saklap bilen fakirler var. Qiydilerini saklap bilen adamlar var. Zindigisini qiyinçylyga düşüpdir. Gelini ya qiyid fakir ağlawati. Allah kuwat bermäne sen hyzmatyň gerek. Sen musulman derman sözüň gerek. Belki sen derman yüreğiň gerek. Yüreğiň ýetsen şoňa bir zat etmege. Men öz pirim, öz halifam, öz sofum, ya öz amirim, öz nämem diýipdi, öz guruhum diýipdi. Musulmanlara hyzmat etmäni boş gidamaýlyň ahirata gaşyn. Ýöne öz idaram, öz medresem, öz nämem gatnap gidip gelip gatnak gidip gelip şodur şuna ahirata boş gidamaýlyň. Ey cemaat, bu gurrun evvel özüme gerek gurrun ha. Keplawatin evvel amal etmek özüme lazım. Ondan sonra siz Türkmen doğan çıkılamda ak nasihatta.